Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşamat hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 1-nji fevraly hepdeniň duşanbe güni habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Birleşen Ştatlarda saýlaw prosesynyň öz aýratynlyklary bar. Aktama tarap ýol aýlawly wekäti ören çylşyrymly uğurlardan geçer. Amerikada Prezident Barack Obamanyň orun tutarny aktamda ýerleşdirjek saýlawlar 8-nji noýabrda geçer. Ýöne saýlaw kampaniýasyna welin eýýän başlandy. Owganistanyň durnuksuz Demirgazak regionunda neşe önümçüligi ozalqysyndan 2 seçemeti artypdyr. متاسفانه کشت خشخاش در ولایت سریپول امسال نظر به سال گذشته 2 برابر افزایش نشان می‌دهد. Türkmenistanda garaşsyzlyk ýyllarynda ilkinji edek türkmen diliniň söýledikleri çap edildi. Şol wagtda ýurtda hususy kitap dükandary ýok. Bu kitap fanlarynyň ýoklugynyň başlygy Türkmenistanyň soňky döwürde ilhalar, eherler az çap edilýär ýa-da çap edilmeýär. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerik. Programmamyzyň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Owganistanyň paýtagtynyň merkezinde parlament binasynyň we polisiýa darasynyň golaýynda güýçli partlamada azyndan 10 adam wepat boldy. Owganistanyň içeri işler ministriniň orunbasary Ayub Salangi haýwanat bagynyň golaýynda hem bolan bu partlamada azyndan 20 adamyň yaralananlygyny habar berdi. Partlamanyň bolan ýerinde tiz kömek gulaglary yaralananlara kömege ýetişdi. Bu partlama soňky aýlarda kabulda bolan we onlarça adamyň wepat bolmagyna hem yaralanmagyna getiren nowatdaky hüjümdir. Ortatly adam hukuklaryny goraýjylar Çeçenistanyň lideri Ramzan Kadyrowyň ýerleşdiren videosuna hökümetiň jogap bermegini talap edýärler. Videoda snayper mergeniň 2 tanymal aktivisti nişana alýanlygy görkezilýär. Kadyrowyň Instagram sahypasynda ýerleşdirilen videoda tüpeňiň Ortatyň öňkü premier ministri opozisiýon Parnas partiýasynyň ýolbaşçysy Mikhail Kasyanova şeýle-de opozisiýon aktivist Vladimir Karamurza çenelenligi görkezilýär. Videonyň aşagyndaky ýazgyda Kasyanow Strasburga Ortaty opozisiýasy üçin pul almagy bardy. Moňa öň düşünmedikler indi düşünür diýilýär. Kasyanov bu video hakyky hop hökmünde seredýänligini we ýagdaýy derňemege sonra polisiýa ýüz tutjakdygyny 1 fevralda aýtdy. Moskwada adam hukuklary boýunça toparyň ýolbaşçysy Lev Ponomaryow häkimetleriň ýagdaýa talaba laýyk çemeleşmelidigini aýtdy. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov videony görmänligini jurnalistlere aýtdy, emma ýagdaýy öwrenmegi wada berdi. Geçen aýda Kadyrow opozisiýa wekillerini dönükler hem halk düşmanlary diýip köpçüligiň öňünde ýazgyrypdy. İran'ın baş lideri Ayetullah Ali Khamenei'nin halkara meseleler boýunça baş geňeşçisi Ortatyň ýokary derejeleri resmiýetler bilen duşmak we syýasy konferensiýa gatnaşmak üçin Moskwa bardy. İran mediasyna görä Ali Akbar welaýaty 4 günlük saparynyň dowamında global meseleleri, regional hyzmatdaşlygy we howpsuzlyk meselelerini maslahat eder. Ol Ortatyň strategik barlyklary institutynyň çaklygy boýunça sapar edýänligini aýtdy. Welaýaty saparynyň öňü ýerinde eden çykyşynda Irany we Ortaty dünýäniň we regionyň täsirli ýurtlary diýwatlandyrdy we olaryň parahatçylygy ornaşdyrmak hem halkara aragatnaşyklary ösdürmek üçin zerur şertleri döretmekde ören konstruktiv rol oýnap biljekdigini belledi. Welaýaty Moskwa 2015-nji ýylyň ýanwar aýynda prezident Hasan Rouhanyň ýörüýte wekili hökmünde hem sapar edipdi. Siriýanyň paýtagty Damaskyň eteginde şaýlaryň mukaddes gonumçylygynda bolan 3 partlamada azyndan 71 adam wepat boldy. Partlama Siriýada 5 ýyl bäri dowam edýän uruşyň soňuna çykmak boýunça Ženewada kynçylyk bilen başlanan gepleşiklere gabat geldi. 31-nji ýanwarda gonumçylygyň ýerleşýän ýerinde Saida Zeynep etrawynda bolan partlamada 100-den gowrak adam yaralandy. Siriýada adam hukuklaryna gözegçilik edýän Düwi Britaniýada ýerleşýän gurama wepat bolan 71 adamdan 42-siniň Siriýanyň hökümetine laýal söwüşüjüler bolanlygyny aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat boýunça ýolbaşçysy Federica Mogherini hüjümçilerin 250 000-den gowrak adamyň ölümine sebäp bolan uruşy soňlama ugrundaky syýasy prosesy başlamak boýunça finansiýlara ziýan ýetirmek maksadyny öz öňünde goýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry hususandy gepleşikleriň öň ýanynda eden çykyşynda Siriýadaky harby konfliktin harby çykalygy ýokdur, gepleşikler bolmasa Siriýanyň iň soňky şäheri ýumurlaýança kan döküşüklük dowam eder diýdi. In the end there is no military solution to the conflict. Damaskyn golaýynda bolan soňky partlamanyň jogapkärçiligini Islam döwleti topary öz üstüne aldy.
8 Qırğız raýaty şol sanda bir çağa geçen dinç günlerinde Moskwanyň Demirgazyk gündorunda bolan dokma karhanasynda bolan ýangynda wepat boldy. Qırgızstanyň Daşary işleri ministrliginiň 1 fevralda aýtmagyna görä 30 ýanwarda bolan ýangynda şeýlede milleti Qırgız, 2 Orset raýaty we 2 Özbekistanly wepat bolupdyr. Qırgızstanyň Daşary işleri ministri Erlan Abduldayev pidalaryň garyndaşlarynyň Moskwa seýahat etmegine ýardym beriş çärelerine gözükçülük edýär. Akşam saat 9-da başlanan ýangyn 3000 kvadrat metr ýere ýaýrady we 5 sagatda söndürildi. Ýanganyň sebäpleri anyk däl. Bu karhana Qırgız işçileri Alym Tokuzakow tarapyndan kreyne alınıp işlenilýärdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýar. Dalaşkärleri saýlamak boýunça deslapky sesberişlikler, çykyşlar, saýlaw gurultaýlary we ulalaşyklar aktama tarap ýol aýlawly we käte ören çylşyrymly urlardan geçer. Radiomyzyň habar merkezi Birleşen Ştatlarda edil häzirki pursat bilen saýlawlar gününiň arasynda bolup geçen ýagdaýlara sin edýär. Birleşen Ştatlardaky saýlawlar bilen bagly bu soňky maglumatyň mazmuny habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Amerikada Prezident Barack Obama'nın orun tutarını aktamda yerleştirecek saylawlar 8 noyabrda geçer. Ýöne saylaw kampanýasyny welin eýýän başlandy. Onda Respublikanlaryň we Demokratlaryň kandidatlary öz partiýalary tarapyndan dalaşgar bellenmek uğruna görüş alyp barýarlar. Prezidentlige ilki 2008 ýylda saylanan, 2012 ýylda hem gaýtadan saylanan Obama Birleşen Ştatlaryň konstitusiýasy boýunça 2 möhlet prezidentlikden soňra wedipe başyndan aýrylmaly. Bu bolsa ýurduň iki sany esasy partiýalary bolan Demokratlar bilen Respublikanlaryň prezidentlik saýlawlaryna goşulmak üçin öz kandidatlaryny saýlap tutmagyna aňladýar. Beýleki kiçiňrek partiýalar hem öz kandidatlaryny saýlaýarlar. Bulardan daşgary bir ýa ondan hem köprek garaşsyz kandidatlaryň hem dalaşa goşulmagy mümkin. Fevral aýyndan başlap ýun aýyna çelli her bir ştatda we territoriýada Respublikanlaryň we Demokratlaryň kandidatlary barada sesberişlik geçer. Şeýdip bu partiýalaryň saýlawa girmeli dalaşgärleri bellenýär. Partiýalara mahsus bolan bu sesberişlige deslapky saýlawlar diýilýär. Ştatlaryň köpesinde deslapky saýlawda adamlar ses berip öz ileri tutýan dalaşgärlerini saýlaýarlar. Ýöne Iowa ýaly käbir ştatlarda bu iş partiýanyň geçirýän duşuklaryna çekişme üstü bilen bolýar. Ştat bolýan bäsleşik sebäpli kandidatlar müňlerçe kilometrlik ýol aşyp adaty sesberijiler bilen gürleşmeli bolýarlar. Kandidatlar yerli naharhanalara baryp müşteriler bilen görüşýärler, surata düşýärler, hatda gapy-gapy aýlanyp goldaw sorulýan mahallarda bolýar. Bu bir sornukturucu proses. Mysal üçin öten ýyl Respublikanlaryň märekeli meýdanyna 30 ady kandidatdan diňe 10 mil galdy. Demokratik tarapdan bolsa öten ýyl 6 kandidatdan galan diňe 3 boldy. Partiýalaryň ýurtly geçek milli dalaşgärlik ýygynyna belli bir kandidaty näçe ştatyň wekiliniň goldajakdygy her bir ştatda geçýän sesberişligiň netijesine bagly. Tutuş ýurt boýunça Respublikanlardan 2472 wekil bar. Bir kandidat partiýanyň dalaşgäri bolup saýlawa goşuljak bolsa, oňa köpligiň, ýagny 1237 wekiliň goldawy gerek. Demokratlaryň kandidatyna bolsa 4764 wekilden 2383-üniň goldawy gerek bolar. Birleşen Ştatlardaky saýlawlar prosesi barada maglumatyň mazmuny habarçymyz Aras Perwişden dinlediňiz. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk radiosy. Gepleýär Adatlyk radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň durnuksuz Demirgazyk regionlarynyň gowuşýan soňky maglumatlarda neşe önümçülüginiň has ýaýwanlananlygy aýdylýar. Owgan resmiýetlerine görä şu ýyl Serpul welaýatynda neşe önümçülüginiň möçberi ozalkysyna garanda 2 hisse ýokarlanypdyr. Has çekmejek maglumatlary Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradynyň reportajyndan dinläli. Demirgazyk Awganistanda neşe önümniň artandygyny yerli resmiler aýdýar.
Hususan Serpil vilayetinde Göknar önümü geçen yıla garanda bu yıl 2 hisse köpekilipdir. Serpil vilayetinin neşelere karşı görüş boyunca adarasının başlığı Doktor Abdülhamid'in Azatlık Radyosu'na aitmana göre vilayetin merkezi Serpil şehrinin golayındaki ovalarda da Göknar ekilipdir. Öten yıla garanda bu yıl Serpil vilayetinde neşe önümünün mukdarı 2 hisse arttı. Etrafların ağlavasında dehanlar bu yıl öz yerinde Göknar öndürdü. Neşe önümünün ve bir kanun neşe dolanışının önünü almak başartmadı. Vilayetin dürlü yerinde neşe maddesi azad erkin satılyar. Yağday şeyle devam etse Serpil vilayeti neşe sevdasının merkezine uğurlar deyip Abdülhamid aytti. متاسفانه کشت خشخاش در ولایت سرپل امسال نظر به سال گذشته 2 برابر افزایش نشان میده. Serpil vilayetinde hopsuzluk şertleri dartgınlığında galyar. Vilayetin Köhstanat adlı etrafına jengçiler iyeçilik edýär. Hopsuzluk şertlerinin yaramazlığı sebäpli vilayette neşe önümünün artandığını Doktor Abdülhamid aytdy. Feyyat ve Balhab adlı etrafta hem Göknar'ın köpeklendiğini ol belläp geçti. Köhstanat etrafı devlet karşıdaşlarının kontrolünde galyar. Şonun için bu etrafın ekrançılık yerlerinin hemmesinde dünyalı şu yıl Göknar ekildi. Neşe önümünün önünü almak için hem alada edilýär. Feyyat etrafında Göknar önümüne karşı görüş alınıp barıldı. Emma talep seveşçilerinin iyeçilik ediyen sebeplerini hükümet güçleri barıp bilmeýär. Şu sebepten bizden bu yıl Göknar önümünü yok etmek için çare görüp bilmedik deyip Serpil vilayetinin neşelere karşı görüş boyunca adarasının başlığı Doktor Abdülhamid Azatlık Radyosu'na ayttı. سیاد بلخاب کوهستانات هم در صدد کشت و گپایش هستند و چون فعلا ولسوالی دسته خالفین مسئله دولت هست. Serpil vilayetinde daşar yurtlu jengçilerin bardığını yerli yaşayıcılar aydiyar. Vilayette merkezi adiyeli militanların hareket ediyanını ma'lum ediyar. Serpil vilayetinde hopsuzluk şartlarının qadal däldigini vilayetin hakimi Muhammed Zahir Waqtatam tasdiqladi. Serpilde Afgan güýçlerinin sanynyň yeterli däldigini hakim öňe sürdi. Merkezi hökümetten biz Serpilde Afgan güýçlerinin sanyny arttırmagyny soraýarys. Afgan güýçleriniň sany artsa hemem ok ýaragy bilen yeterli üpçün edilse onda vilayette devlet hakimiyeti güýçlenir dep hakim umid bildirdi. در اختیار ما با نیروهای لازم قرار بده که اگر خدا بخواد ما ساحه حاکمیت دولت بیشتری ان شاء الله گسترش بده. Ma'lum bolşaly Faryab vilayetinde de neşe önümi artypdyr. Faryabda geçen ýylym Göknar önüminiň köpeklendigini yerli ilat aýdypdy. Türkmen-Awgan serhediniň golanynda ýerleşen Şahwa Hoja Gowhar adly sebäpleriň bazarynda neşe madasynyň tonulap satylýandygy aýdylýar. Hoja Gowhar we Şahatly bazaryň neşeleriň we ok ýaragyň alınıp satylýan merkezine uğurlendigini Vice Prezident General Dostumam Faryab vilayetine eden saparynda aýdypdy. Şahatly ergiýunda umumyň dünýäli türkmenler ýaşaýar. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk Radiosu. Bu Awganistandaky habarçymyz Şaýmerdan Ulumradynyň reportajy habarlar gündeligimizi dowam etdirip bildirişimizi dikkatiňize hödürleýäris. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi, gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurduň daşyna çykmakda ýaşy bilen bagly ýene täze çäklendirmelere duçar bolýanlygy habar berilýär. Türkmenistan Lijerien ýaňy ýakynda Şawatdan Türkiýe uşak bolandy. Ýurtdan çykmakda kynçylyk çekenligini we özüne 45 ýaşyna ýetmedik türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň çäklendirilýänligi hakynda düşündürüşiň berilenligini Azatlyk Radiosyna aýtdy. Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhanyň jeren bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli.
Jeren ine sen goloyda Türkmenistana gidip geldin bir näçe günlükde de. Şol Türkmenistandan bäri gaýtjak bolýan aýal maşgalalaryň daşary urda çykmagyna käbir problemalar bar diýip gürüňler ýaýrady, göýberlen okdydy. Ine sen hem goloyda gidip geldin-de. Sen özüň nähil ýagdaý başdan geçirdiň? Sen özüň nähil çykgaýtdyň? Seni sakladylarmy, göýbermejek bollarmy? Şu arada bir maglumat berýärsin. Men geçenlerde gidip geldim öýe. Giden wagtyma gowy geçdim. Çünkü hemme dokumentlarymy baran wagtyň. Baran wagtlarym gowy geçdim aeroportdan. Onuň bir hepdejik kaldym o taýda. Gaýtjak wagtymam näme dokumentlarymy bilen gümrüge geldim. Indi bundan barasam geçen ok diýdi. Näçe geçen ok men dedim. Senin Türkmen pasportunda diýip 45 ýaşyndaky surat basylmandyr diýip. Men hali 45 ýaşam oga dedim. Näme dedi sen dedi Türkçe dedi ýaşap dedi maňa dedi näme o zat dedi kanunumy öğretjek. Men aýtdym janjygym dedim. Geçen ok geç butak gelneje dedi. Geç berik dedi. Bolýar dedim girsem geçeýin dedim. Bütün millet ýarpysyny geçirse ýarpysyny geçirmedi. Mysal üçin Türkmenistanda depordyň bu tarapyna 5 ýyl bolsa da geçiren ok. 6 ýyl bolsa da geçiren ok. Ister o sen şu Türkmenistandan deport edilsen geçiren ok. Göýbermediler diýen. Näme dokumentiňizde kemçilik bardymy? Dokumentleriniz düzüňmi sizin? Döwlet menin dokumentimde hiç bir bahana taparyaly problema ýok. Hemmesi düzü. Bir maşgalam bilen, çağalarym bilen bärde ýaşap ýörün. Eger senin dokumentinde biraz problema var bolsa, sen Türkmenistana giren ýerinde seni saklap durlar. Şonda problema çykýar diýen. Onda sizin Türkiýe tarapynda hem Türkmenistan tarapynda dokumentlerinizde hiç ýyl problema ýok şeýlemi? Ýok, meniň hiç ýyl problemam hem ýok, hiç ýyl dokumentler meniň ozadymam ýok. Ýöne meniň şu o taýda bir aeroportda bolan zat, hemme dokumentlerim düzü bolansoň, bahana näme? Şonu sarap durlar. Bir zat diýen bilmeýän, sesini çykaryp bilmeýän. Hani bir olar bilen gidişen bilseň bolýar. Hani gidişip bilmeýän de sesini çykaryp bilen ok. Bir zat diýsen olar geçiren oklar bärik. Onuň sornaýmy bir suýudan ýaly sesini çykarman dursun da. Siz sormadyňyzmy? Nähaýsy esasa görä kanuny, ýa näme görä men saklaýan, näme üçin göýbereňiz ok diýip sormadyňyz? Soradım bile. Hiç ýyl jogap beren oklar geçen ok dedimmi? Geçen ok diýip şöyle ters sizin seredip jogap berip durlar. Sizden başga saklanan boldumy? Menden başga da mysal üçin Türkiýeden deport bolup gitdiler. Ister Türkmenistanda 5 ýyl geçse de, 6 ýyl geçse de, 7 ýyl geçse de şolary ýurtdaşyna çykaran oklar. Olaram saklap durlar, ha? Olaram saklap durlar, hawa. Ondan näme etdiňiz? Soň gitdim, oňa ýalbardym, eşidip hiç kim ýüzüne de sereden ok, näme diýip, näme goýjaňam bilemedim. Aýdym, geçmesem dedim, geçmep durunda diýip, endi çemadanlarym toplap taşara çykjak wagtym, soň bir wagt gelneje özüm türkmençe köýnekde. Aýagymda ädi gelneje diýip bir näme tamojnadan bir alga geldi. Bol samolyot uçup barýar, bol tizrek diýip. Endi çemadanlarym söýrejek, men bilemek uýamaýdy. Taşlaýyş çemadanlaryňy diýdi. Ondan wara şu eýnimdäki sumka türkmençe köýneklen algadym samolyota waka. Ýankydan çykjak wagtym köýtde turym, ýykylyp düşdümmi? Men bort ýapyldy da. Şöyle geldim, İstanbul'a uçup geldim şeydip. Goşuňyzy goýup gaýtdyňyz. Hawa. Siz näde çykdyňyz? Siz näde göýberdiler? Näme sebäp boldy? Birinden kömek soradyňyzmy, pul berdiňizmi? Näde çykdyňyz? Şu taýyny bir anyklaşdyryp berýärsiňiz. Kömek sorap baran ýerim köp boldy döwlet. Oňa ýüz tutdum, gitdim oňa ýüz tutdum. Hemme dokumentlarymam görkezýän. Ana gelin görüň. Bir ýerde bir bahanasy barsa, bir ýerde bir kemçilik bar bolsa, ene görüň diýen. Hemmesi gördülerim. Onda da bir-birleriniň ýüzüne seredişip durlar da bir problema, bir bahana çykaryp bilen oklar. Indi şu taýda diýjek bolan zadym, hani bir bahana tapsalar menden. Onda bolýar diýjek. Hiç hili bahana tapmadyktan sonra bir-birlerine diýendir de bunyň bir kemçiligi ýok, zady ýok, buny bir goýberäýli diýendir de. Şeýdem geçip gaýtdyňyz ýaňyzda. Şeýdem geçip gaýtdym aga döwlet. Därden Türkiýede Türkmenistana gitmäken, ýa-da Türkmenistana baraňyzdan soň aeroportda şular ýalyky problemalar bolýany barada hiç eşitmediňizmi? Ýok, men dogry aýtsam eşitmokdanda aňyryk baraňsyň dedim. Jeren onda beren maglumatyň üçin köp sag bol. Senem hoş geldin. Hoş bulduk, döwlet, görüşürüz. Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhanyň Türkmenistanda jeren bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagyna degişli kynçylyklar barada sizde maglumat barmy? Öz maglumatlaryňyzy we pikirleriňizi aktiw paýlaşmagy çagyrýarys. Munyň üçin adathabar.com web saýtymyza tesvir ýazyň.
Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda gararsızlyk ýyllarynda ilkinji edek türkmen diliniň sözlükleri çap edildi. Türkmen diliniň orfografiýa we düşündürüş sözlükleri bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidentiniň nowatdaky ýene bir eseri de çapdan çykdy we dabaraly ýagdaýda köpçülige hödürlendi. Şol bir wagtda Türkmenistanda kitap sowdasynyň ýagdaýy nähili? Zerur kitaplary nerelerde satylýar? Hususy kitap dukanlary barmy? Biz bu sowallaryň ählesini Türkmenistanly ýa-da Amanmurad Bogaýewa berdik. Amanmurad agy bilen kardeşim Sehra gürrüňdeş boldy. Amanmurad agy soňky 2 günlükde Türkmenistanda ýene-de bir näçe kitabyň çap edileni habar berildi. Elbetde soňky döwürde çap edilen kitaplaryň mazmunynyň aglabasy häzirki alınıp barlayan siýasaty çapraz gelmeýän eserler. Şol kitaplar hususy kitap dukanlarynda da satylýarmy? Her näse beýnendirdim bolsa Türkmenistanyň hususy kitap magazinleri tas ýok diýen ýaly boronjysyny da şol kitaplar satylmaýar. Amanmurad, näme sebäpden hususy kitap dukanlary ýok? Muň sebäbi näme? Hususy kitap dukanlarynyň ýoklugynyň baş sebebi Türkmenistanyň soňky döwürde ilhalar, eserler az çap edilýär ýa-da çap edilmeýär. Galberse ýurtda 20-nji asyryň dowamyny 5 gezek elitli çalışdy. Bundan bir 20 ýyl çemesi bolal çalışan elitdiň ýaşul nesliň wekilleri okap bilen oklar. Olar bir uly germegdäl bolýan baş sebäp okarýaly kitaplar neşr edilmeýärligi üçin oň alyjy ýok. Ondan kitap dukanlary berge basmazlyk üçin hiç ýerli ýoklugy üçin suweslikdäki kitap dukanlaryny asmaga alňymaýarlar, şoň bir özlerine girdi getirjekdigine inanmaýarlar. Amanmurad, men ýadyma düşýär-de aşağı wagtda 50-nji orta mekdebiň golaýynda ýa-da käbir mekdepleriň ýokary hujaýlarynyň golaýynda kanselar haritler satýan käbir dukanlar bardy. Şol dukanlarda da käbir kitaplar satylýardy. Olary näme boldy? Kanselar haritler satylýan dukanlar sizin burunda diýende urmuzda has awally bar umuman. Şol olarda esasen bir kanselar haritleri aýdaly kağız, uruçku, yine gayrı rahatlar satılıyor. Kâvirlerini doğrudan kitaplar satılıyor. Olur özüm Rus alfabetinde, Kirillik'te neşr edilen kitaplar yet satılıyor. Yönü köpçülüklerin hasiyeti eder. Şol hatta kanselarya haritlerinin de o diyen bir ilastır, getirli harita öwürlük barmaýarlygy üçin şolaryň sany azalyp. Amanmurad, siz hem bir ýazyjy ökünde häzir wagtda ýurtda resmi taýdan gadançylykda diýilip hasaplanýaňyz. Sizin kitaplaryňyzda okuýjylar nirelerden satyn alyp bilýärler? Ýagny sizin kitaplaryňyz nirelerde el ýeterli? Men kitaplarymny owgadyň üstünden bardyňyz, soň kitabym döwlet neşriýat tarapyndan 1990-njy ýylda, bundan 20-23 ýyl neşr edildi. O kitaplar kitap dukanlaryna umuman ýok. Ýene bir käbir ýagdaýlarda kitapxanalarda iki ýekesi saklanyp galypdyr. Şol kitapxanalardan adamlar baryp alýanlyklaryna aýdýar, olam ýöne men anyk bilemok aýtmaklaryna görä belli bir wagtda ýokardan berilen görkezme laýyklykda ýygnanyp alınıpdyr kitapxanalardan. Ama nirä edilenmi, näme edilenmi men bilemok. Esasen men kitaplar adamlaryň husus kitapxanasyny, öýünde kitapxanasyny bar. Beýnenler ýöne ýagdaý şeýler. Amanmurad, şu sizin doglan günüňiz hem biz hem ähli kardeşlerimiziň adyndan sizin doglan günüňizi gutlap uzak ömür, jan saglyk dileýär. Şu münasibetli öz ýadan goşgularyňyzdan birini hem halk köpçüligine ýetirip berýärsiňiz. Sag bolun, men bir ýylytynda ýazylan tünler galarylmaz goşgu diýilenler aňlatyny bar. Men doğrudan şun 65 ýaşadym, goşguň ady 65 ýaşda ýadylan goşguy. Alňyp haýan ertefari birden tägin dayan gowunun, dolan geçen güne dolan ham hyýallan doyan gowunun. Sen kän söýdüň, söýlüň kän bolluňyşky pida gurwan, wepa görmediň dagarman, ogrynyň gap yanan gowunun. Dürst diýeniň egri çykdy, pir haýanyň ogry çykdy. Men dost diýen mardy çakdy, hagyň kolum yalan gowunun. Şeýle zaman şeýle takdyr, kezde hanzar urjak köpdir.
sana başka hostar yoktur, öz-özüne dayanmağının, ıkbara düştükenliğin, dik tutları zeyremliğin, şükret verilen ömrüdüğün, tür devrani gönülmağının. Kutluğumuz için sağ olun, size de işinizde ulu rovaşlık, havadarlık arzu ediyen. Türkmenistanlı ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediniz. Gepleyer Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda iş gözleýän raýatlary hata bolmak we olary işe ýerleşdirmek boýunça hyzmatlaryň tertibi barada kanunyň taslamaty taýýarlandy. Şeýlede ýurtda iş okyply ýylaty maksimal derejede işletme ugrunda çäre görülýänligi soňky hökümet maslahatynda resmi taýdan yglan edildi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň käbir raýatlary ýurtda işe ýerleşmek üçin belli bir şertleriň bardygyny, olaryň biriniň para meselesi digini aýdýarlar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Mary şäherinden 50 ýaşly işçi Sülgün bilen geçiren söhbetdeşligini dinläliň. Türkmenistanda işe girmek meselesinde para peşkeş meselesi çün kökürdi diýilýär. Indi şu mesele şunku nähile ýagdaýda? Pesa aýtýanlar ýok, üsmete pesa aýdan okşol. Şol akymna gidip dur şu wada şol. Näme üçin iş ýerlerine näçeden näçe para sorulýan ýerler bolýar. $1000 $1500 aralygyna çenlerde sorulýar, ýöne köý işlerde. Şonýar. Beýle dol şartlyga ýa-da dawada gerçek diýen dolany $5000 $8000 için pul sorulýar. Şon hak tapyp berilýärmi? Ay galyň urgun näçe berkim çağatyn ogurna gaýdyn işe aljak bolsa näme? Karada ýerýä kogura ýerýä barly adama berýär näme nimere gurulum karada ýetýär aýryny üzerine diýip näçe galyň urun berýär tapýar. Onu şolar bir kadal işläbilýärlermi? Kadal aýlyk alyp şol beren pulny ödäbilýärlermi? Şu para ver gireninde de şolar ya fakraşeni dip işten nimedir başka bir kemçilik tapýarlar-da işten aýyrjak bolar aýyrýar şolar işleteler bir ýer işleri 6 ay işleýän bolýar ne fakraşeni işlemetin kemeltmeli diýdiler bir de aňyrdan şonýary nime olat geldi diýdiler de ştat kemeltmeli ýerlerden şeý dip fakraşeni düşürip goýberýär diýen 6 ay işlep 5 ay işle urur üçin nimet ýok. O beren pulun gitdi. Tu bolýar olar ýalam. Şoň ýalyk ýagdaý köp bir de çykýan. Köp bir de çykýar bular ýalayda käň bolýar. Näşe gutarıp gelen spesialistler bolýar da, hünärmenler, el diplomly hünärmenler. Şular oňat arkaýny şeýerleşýärlermi, şolaryň öňünde de para peşkeş getirip durýarmy? Ay orada da şöyle mihele badırlar. O mihele hem de yerde ba bolaýmasyn. Badır olurdu da. Okuw tarıp geldim, arkaýyn işe ýerleşdim diýen bolýarmy? Ay bir de işlemde gelip arkaýyn her plan ýerine okuw tarıp gelim, ne plan ýerine problemi berdiler, oňa işe ýerleşdim diýip. Bolmagy mümkin edilýär bir de işlemde. Durmuşda bolsa badyra bolýar bolýan. Şu para peşkeş meselesi aýyrlar. Şeýtip öderdi pasaplaýarmy? Şu barada metdugatda, telewizionyada da orta atlandat bolýarmy? Ýok. O para peşkeş meselesine hiç elmeyeli orta atılıp goýulýan nemesi ýokşa. Ýok adetler de atlar da bar. Aýyr kiçirak nemeler de atlar ýadylýandyram nemedilip bolýar. Onu ýal düýpli nemelip bir goýulan okşa mesele. Şoň üçin hem şol öski döwtür ösýär. Mesela üçin şu para peşkeşle işe girýändigine, mesela üçin ýol tüpürýärler bar, tam tüpürjiler bar. Şolaryň aýlyklary näçe möçerde bolýar? Olarynky 2 milyon 300, 2 milyon. Şu 2 milyon 300-den ýokary geçen oglaryň aýlyklary. Şoň üçin $1000. Şu işe girjek bolanda $1000 ýerinden alýarlar. Bolmady iş ýok. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Mary şäherinden 50 ýaşly işçi Sülgün bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siziň pikiriňize görä raýatlaryň işe ýerleşmegi üçin hökümet nähili kömek berip bilerdi? Bu sowalymyza gelen tesbirleriň birinde Alparslan ady bilen ýazylan tesbirde iş ýerlerini köpeldip bilse bolýar. Hökümet zawodlar, fabrikleri köpelse iş ýerleri köpeler diýär. Merjin atly okyjymyz bolsa biziň hökümetimiz hökman iş tapyp berýär. Men YKN maňa işe ýerleşdirer diýdiler. Garaşy otyryň diýip ýazypdyr. Bu pikirler elbetde okyjylarymyzyň özlerine degişli bolup Azatlyk radiosynyň garaýşlaryny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi imelim etmek isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com web saytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.